Şeýlede Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy Gulmanowanyň Ýewropa Birleşiginiň Merkez Aziýa boýunça ýürüýte wekili Edward Stiprays bilen duşugy boldy. Duşukda mehmanlar Türkmenistanyň alyp barýan içerik hemde paragy söýjülükli daşary teatratynyň ileri tutulýan uğurlary we milli parlamentiň düdümi alyp barýan işleri bilen tanışdyryldy. Halkara guramalar Ýewropa Birleşigi bilen köp ýyllyk öýdary bähwetli hyzmatdaşlygy ösdürmegiň Türkmenistanyň daşary teatratynyň möhüm uğurlarynyň birdigi hemde Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaşlygyň täze uğurlary boýunça giňelýändigi bellenildi. Taraplar Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasynda soňky ýyllarda galanan lalaşyklaryň kanun çykarjylyk we parlament işinde tejribe alşmaň, şeýlegem ýurdumyzyň Ýewropa Birleşiginiň döwletleri bilen köp uğurly gatnaşyklarynyň döwrap binýadyny kemale getirmäge ýardam edýän parlament wekilleriniň duşuklarynyň hemde bilelikde geçirilýän okuw maslahatlarynyň ähmiýetini bellediler. Sultanda Ýewropa Birleşigi Türkmenistan parlamentary dialogunyň, adam hukuklary boýunça dialoguň, daşary siýasat edaralarynyň arasynda hyzmatdaşlygyň aýry-aýry meseleler boýunça konsultativ duşuklaryň, şoltanda Ýewropa Birleşigi Merkez Aziýa formatyndaky öýdary hereketleriň netijeligi barada aýdyldy. Duşuň ahyrynda taraplar geljekde Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyndaky berek-berek hormat goýmak, deň hukukluk we ynançmak ýörelgelerini esaslanýan hyzmatdaşlygy parlament diplomatiýasynyň üstü bilen gollamaga taýýardyklaryny beýan etdiler.